Men bulara gul edip berer ýalak gyzym ýok. Ýör gyzym, özi ýekeje gyzym bar. Bar sen öýe gir. Men bir çaý oturdaýyn. Gelen gyzym, oturyp bileje çaý içeli. Gyzym, men olara seni gul etmäge beremok. Gel gyzym, gam çekip oturma, çaý içeli bileje. Men şu durmuşdan ýadadym. Gyzym, senem geläýdiň, eýgilikmi? Mähri, bu zatlar näme? Bu zatlary bir maňa düşündirjek dälmi? Näme boldy bir, hany, gürrüň beriň. Kakasy, men häzir saňa gürrüň bereýin hemme zady. Sen bir käse çaý iç. Gyzymyz bar, Döwlet. Olar barsam gyzymyzy gul edip ýörler-ä. Ýerden alyp, ýere salyp ýörler. Men onýalak etdirip goýmaryn ýeke gyzymy. Men beýdip köçä gyzyp goýar ýalak gyzym ýok. Men olara gyzymy beýdip gul etdirip goýmaryn. Men gyzymyň üstünden beýdip depeletip goýmaryn olara. Men olara gul etmek üçin berdimmi çagamy? Ondan gyzyň olarda gul bolany üçin alyp gaýtdyň gyzyňy. Hawa, näme men olara gul etdirip goýarynmy çagamy? Men ony nä günlük bilen adam etdim, nä günlük bilen şu derejä ýetirdim. Men olara gul etdirip goýmaryn gyzymy. Gyzym, gel hany kakaň ýanyna bir men. Gele-gelmän başyňdaky ýaglygyňy aýyraýdyň welin, bul-a bir hili gelşiksiz bolar. Her näme-de bolsa, gelin adyň bar seň. Aýyrsyn-la ýaglygyny, indi ýaglyk nämä gerek? Sen bol! Görüp dursam hemme zat senden turýandyr. Näme sebäp şu goşuňy öýe alyp gelmegiň sebäbi bir maňa bir düşündirip aýdany. Men Men aýtdym-a ýaňy saňa, ýekeje gyzym men olara gul etdirip goýmaryn. Men saňa ýaňy aýtdym goşulma diýip. Kakaň diýeni berk ýadyňda sakla. Sen olara bardym bir baran ýeriňden üstünden-ä bolmaly. Baryp şo tak gaýyn ýeriňe hyzmat etmejek bolsaň, çaý-suwuna seretmejek bolsaň, ýoldaşyň eşikleriniň üst-başyna seretmejek bolsaň çaý-suwuna, onda sen näme esasynda gelin boljak? Sen ejeň gepine ynanyp yzyna düşüp gaýdypsyň. Bu hereketiň asla bolanok. Az-kem bolmasa, iň bolmanda kakaňa jaň edäýmeli ekeniň-dä, geňeşmeli ekeniň. Heleý, sen näme, meň gepimi çekmediňmi? Meň çaýyma-suwuma seretmediňmi? Şu zatlary düşündiribileňokmy gyzyňy yzyňa tirkäp alyp gaýdar ýalam? Ine aýryşdyryp getirdiňem-dä. Bolýa getirdiň, ýene birine durmuşa çykarjakmy? Soň olam urýa-sögýä diýip ýene getirip ýene aýryşdyrjakmy? Soň ýene birine berjekmi? Gul edýäniň-ä bolmaz, çagaň ondan köpüň çagasy bolar. Düşünýäňmi sen bir zada? Bilip goýgun, bul oýnuňy men asla saňa etdirmem. Ilki bagtym soňky görgim diýilýär. Näme, menem ursam sögsem aýrylyşyp gitjekmi? Ýok gyz, men näme üçin gideýin? Eje, sen-ä meň durmuşymy ýykyp alyp gaýtdyň, sen näme üçin durmuşymy ýykasyň gelmedi? Nämä dymdyň? Gyzyňa jogap bermänmi gürle-dä! Balam, bar başyňa gyňajyňdan öýüňe alyp gitjek. Bar belaň körügem sen. Bulanyp aldyň bulawajagajy ýalak bolup. Bar indem gözüm görmesin-de tur kömek et gyzyňa. Tur çalt. Kaka men taýyn. Alýo. Salowmaleýkim giýew. Gowumy ýagdaýlaň? Öýde bolsaň bir aşak düşäýdä bir min. Ýok gowulyk gowulyk hudaýa şükür bir min düşüniň. Bolýa garaşýan. Oglum, araňyzda sene-mene bolup duran aýyplaşma welin, gyzymam ýaşlyk edendir. Aý, daýzaňam näme, yzyna düşürip alyp gaýdyberipdir şu wagt, oňa-da käýedim. Sen bir gaty görmersiň-dä. Ýok-la, daýy, sen ýa daýym barka hiç zat gaty görmem. Tüweleme, düşünýäň, näme-de bolsa düşünjeli oglan ekeniň. Nä, gyzymy getirdim. Gyzyma saňa ynanýan, senem Alla bir abraýlyja, agzybirje ýaşaň. Maşgala ýykmak gowy zat däldir oglum. Basyp ädimiň, gel gelinim gel maňa, Bagyt gijesi, ber elleriň ber maňa, Bütin ömrümi bagş edeýin saňa, Ýüregim sen geregim sen gelinim gel. Söýgü. Geldiňmi kakasy? Hany et? Et almadyňmy? Şu wagt aýlyk geçmedi-de alaryn diýip bak. Saňa gelip näme gördüm-aý? Gürleşäýer Döwlet. Hawa, aýdyber men diňleýän. Oglanjygym öýlenýär. Oňa-da bir hopbajyk zat kömek etmeli. Näme edeli? Ýok, ederden gowy zat leýli. Bir az, biraz wagt gerek-dä, aýlyk-günlük bir geçsin, nesip bolsa ederis. Toý golaýlaýar welin, nähili aýdyma garaşmaly? Seňem şo bolşuň da bir durmuşymyzda üýtgeşme girizen ýeriň ýok seň. Salowmaleýkim. Dogan doganjygym. Saglyk nädäli? Ejem ýokdumy? Eý, ejem-ä şu wagt namaz okap otyr. Aýdyber gowşakmy? Aý mendirin-dä. Şo bir gün, günde şo bir gün nalap bar-a. Naladygymam däl dagy, ýadadym-aý şu günler bar-a. Item bir, menem bir. Näme boldy? Aýlyk getirmese, normalny produkty getirmese. Ha, şeý diýsene. Seret doganjygym diňle. Men saňa kiçem bolsam akyl öwredýär diýip pikir etme. Ýöne sen birazjyk ýalňyşýaň. Sebäbi ýoldaşyňa birazjyk mähir ber. Işe gidende mähir bilen ugrat, işden gelende mähir bilen garşyla bilýäňmi, güler ýüz bilen. Jigim saňa ýaman aňsatda şu zatlary aýtmak. Meň durmuşymda ýaşap gör. Goh galmagal bolýan öýde diýä perişdeler bolmazmyşyn diýä. Wah düşünýäňmi siziň maňa toýmy sowgat edeniňiz gerek däl doganjygym. Giýew bilen agzybirje bagtly ýaşaň. Bor jigim. Bileje toýa geliň çagajyklaryňyz ýegenjikler bilen bile üýşüpjik geliň. Boldy maňa başga sowgat gerek däl. Bolýa. Mundan hökman bolýa. Nahar saldym. Işde iýersiň. Salam Maýja gitdi. Salam. Şeýle gowy otyrsyň sen. Geldim sagmy? Şunan saňa täzeligim bar. Bu gün nesip edene Hudaýa şükür aýlygy köpeltdiler. Oň daşyndanam bilýäňmi näme? Sowgatlyk berdiler ýörite aýlykdan goşmaça. Ýene bir täzeligim başlyk şu gün ir bilen ýaňy daňdan gelende işgärleriň arasynda kiçiräjik ýygnak geçirip şonda Men şunuň ýaly on ýyldan gowrak işledim, tüweleme işim gowy alyp barýar, gowy wezipämi ulandaýyn diýip, bir wezipämi ulaltdy. Hawa, Hudaýa şükür işgärleriň ählisini ýygnapdyr. Aý, bolaýypdyr, begendim. Neme, men häzir bir ertir namazym bolaýratda, häzir azan aýtdy namaz okajak bolup, men çagalary taýynlap, aýlanmana gideli. Şöyle ir bilen çykyp çagalary.